Türkmenigaz Eýrany gaz dawasy bilen bagly halkara arbitraj suduna berdi. Eýran bilen Türkmenistanyň arasynda 2 ýyla çeken gaz dawasy indi resmi ýagdaýda halkara arbitraj suduna geçirildi. Hemde üstümizdäki 2 ýylyň dowamynda kadyýetin höküm çykarylmagyna garaşlýar diýip Eýranyň Mehir Täzelikler Ullugy 15 awgustda habar berdi. Habarda aýdylmagyna görä Türkmengazyň resmileri Eýran bilen aradaky gaz dawada iki taraplaryň gepleşikleriň netijesiz bolanyny aýdyp, bu mesele boýunça halkara arbitraj suduny arza bilen ýüz tutanlyklaryny resmi ýagdaýda oglan etdiler. Inni Eýran bu mesele bilen bagly özüne bar bolan suwutnamalary hemde beýleki degişli resmi namalary halkara kadyýete geçirmeli bolar diýip Mehir habar berýär. Metbuatda çap edilen maglumatda Eýranyň Milli Gaz Kompaniýasynyň direktory Hamid Reza Arakiň sözlerine salgylanyp, taraplaryň öz ýuristlerini tutanlygy kadyýetin kararynyň 2 ýylyň dowamyna çykaryljakdygy ma'lum edilýär. Eýranyň energiýa resmisi taraplaryň kadyýetin kararyna razy bolmalydygyny sözüniň üstüne goşupdyr. Türkmenistan bilen Eýranyň arasyndaky gaz galmagaly soňky 2 ýyldan bäri dowam edýär. Şeride geçen 2 ýylyň dowamynda Eýran bir näçe gezek Türkmenistana kadyýet haýwatyny atyp geldi. 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna Türkmenistanyň Eýrana aktarýan tebii gazyny birden kesmegi bilen iki ýurdun arasyndaky energiýa gatnaşyklary gowşady. Aşgabat Tehrandan 2007-2008-nji ýyllaryň gyşyna ulanan türkmen gazy üçin 1,8 milliard dollarlyk algysyny soraýar. Eýran bolsa aýazlyk ýyşda goňşusynyň gazyň bahasyny ılalaşykda keskitlenen narkdan 9 esse gymmatladan ony öňe sürýär. 2017-nji ýylyň may aýynda Eýranyň Milli Gaz Kompaniýasynyň dolandyrjy direktory Hamid Reza Araki 3 mesele boýunça, ýagny gazyň bahasy, gazyň gyşda birden kesilmegi bilen onuň Eýrana ýetiren ziýany we türkmen gazynyň hili boýunça Türkmenistany halkara arbitraj suduna berjekdigini aýtdy. Geçen döwrüň dowamynda Eýranyň Türkmenistany halkara kadyýete berip bermänligi barada anyk maglumat göze iýilmedi. Hatda Arakiň Eýranyň Türkmenistany suda bermäge taýýarlyk görýänligini ma'lum etmeginden 6 ay geçenden soň ol 2017-nji ýylyň noýabr aýynda işi kadyýete geçirmezden gepleşik arkaly düşünüşmek isleýänliklerini ma'lum etdi. 2017-nji ýylyň dekabr aýynyň 4-üne Türkmen prezidentiniň geçiren hökümet maslahatyna Eýran bilen Türkmenistanyň arasyndaky gaz gepleşiklerine salgylanyp Türkmengaz döwlet konserniniň başlygy Eýran Islam Respublikasynyň Milli Gaz Kompaniýasy bilen baglaşylan iki taraplaryň ılalaşyklary we şertnama laýyklykda Türkmen tebii gazynyň Eýrana ozal uğradylan möçberine töleg boýunça Türkmenistanyň ägirt uly mukdarda algysynyň bardygyny aýtdy. Maslahatyň dowamyna Türkmengaz döwlet konserniniň başlygy Arçaýew Eýran tarapynyň wekilleri bilen geçirilen duşuşuklaryň we gepleşikleriň barşyny meseleni çözmek boýunça belli ılalaşyga gelinmedi. Bu meseleniň özara kabul ederlikli oňyň çözügini tapmak maksady bilen Eýranly hyzmatdaşlar halkara arbitraj suduna ýüzlenmegi teklip edýärler diýip çykyş edipdi. Türkmen prezidenti şonda Türkmengazyň ýol başçysyna Eýranyň halkara arbitraj suduna ýüzlenmek baradaky teklibini goldamak we munyň üçin degişli resmi namalary taýýarlamak wagtynda anyk tawsyrlyklary beripdi. Indi Mehir Ullugynyň soňky habarlaryndan çen tutulsa, Türkmengaz dekabrdaky tawsyrlyklary berja edip gazyň tölegleri bilen baglylykda Eýrany suda berýär. Halkara arbitraj sudy höküm çykarýança üstümizdäki 2 ýylyň dowamynda Türkmenistanyň Eýrana gaz eksport edilmez diýilip habarda aýdylýar. Türkmen metbuatyna Türkmenistanyň hökümetiniň döwletiň energiýa ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak uguruny tagalla edýänligi aýdylýar. Ýöne Türkmenistan özüniň gaz sewdasyny 2016-njy ýylda orsiýeti, 2017-nji ýylda Eýrany ýitirenden soň häzirki wagtda ýeke-täk alyjy hökmüni Hytaýa garaşlyga aldy.